Halkynyň milli gahrman arkadagyly gahrman serdarymyzyň tagallary bilen Eran Islam Respublikasyna Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirildi. Oňa gatnaşmak üçin watanymyzdan dörejilik wekileti taryhy Ispahan şäherine bardylar. Medeniýet günleriniň ilkinji gününde Ispahan şäheriniň Hoza Honary muzeýine Türkmenistanyň Amal Haşam sunugynyň sergisiniň açylyş dawarasy boldy. Oňa Eran Islam Respublikasynyň medeniýet ministri Ispahanyň ýaşaýjylary, Eran'da ýaşaýan türkmen doganlarymyz gatnaşdylar. Eki dostlukly döwletiň medeniýet ministrleriniň çykyşlaryna dost doganlyk gatnaşyklaryň ýokary derejede ösdürilýänligi belenildi. Soňra türkmen sergisi guruldy. Bu ýere gelenler türkmen halkynyň gadymdan gelýän çeper el işleri we keramika ölümleri bilen ýakyndan tanışdylar. Medeniýet günleriniň çäklerine geçirilen dowuşukda türkmen Eran medeni gatnaşyklaryny ösdürmek barada maslahatlaşyldy. Bu ugurda mümkinçiliklerin köpdigini gytarly. Soňra Ispahan şäherinde medeniýet günleriniň açylyşy boldy. Dawara Magtymul Pragynyň Türkmeniň diýen goşgy kompozisiýasy bilen başlandy. Şeýlede türkmen halk aýdymlary, türkmen ýigitleriniň ýerini ýetiren tanslary, Pragynyň sözlerine döredilen aýdymlar hemmelere şadlyk paýlady. Arkada şäherine wasp edýän aýdym tomoşaçylar tarapyndan uly söýgü bilen garşylandy. Bu içäre gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiziň medeni gatnaşyklary ösdürmek baradaky işleriň öz boşly beýanydyr. Dawara türkmen medeniýet diplomatiýasynyň giňden dawaralmasyna uruly. Türkmenistanyň medeniýet günleriniň ikinji gününde Ispahan şäheriniň taryhy ýerlerine gezilen çykuruldy. Isterin, Gyzyl Kürtü atly türkmen filmleriň görkezilişi boldy. Medeniýet günleriniň çäklerine Eran'da ýaşaýan türkmen doganlarymyzyň we türkmen wekiliýetiniň düzümindäki dörejilik işgärleriň arasynda şagyrýat agşamy geçirildi. Bu ýerde Magtymul Pragynyň iki döwletiň arasynda dostluk çeşmesi bolup durýanlygy barada aýtdylar. Medeniýet günleriniň soňky gününde Ispahan Universitetinde iki döwletiň wekiliýetiniň gatnaşmagyna Magtymul Praga bagyşlanan alman maglumaty geçirildi. Maslahatda Pragynyň dörejiliginiň bilelikde öwrenilmegi barada pikir alşyldy. Şeýlede Magtymul Pragynyň şagyrlary uly joşul bilen okuldy. Umumyň aýdylanyna gahrman arkadagyly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen türkmen medeniýeti Ispahan şäherinde giňden beýan edildi. Medeniýet günlerine gatnaşyjylar we Eran Islam Respublikasyna ýaşaýan doganlarymyz dostlukly gatnaşyklaryň ösdürilýändigi üçin türkmen halkynyň milli gahrman arkadagyly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.